Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanylaryň, görülenleriň başyny Abaşada Türkmenistanlaryň iň uly protest aksiýasy geçýär diýen atlan çap edilen maglumat we video çekýär. Berdimuhammedow bahat aýdylmaýan täze esgalar açyp koronavirusdan goranmagyň aňsat usulyny öwretdi. Berdimuhammedow pasport ulgamyny kämilleşdirmek hakynda fermana gol çekdi. İstanbullu Türkmenistanly bir aýal Türk raýat tarapyndan atylyp öldürildi. Marynyň polisiýasy mask rejimini berza etmeýän adamlara pagta ýygdyrýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Marynyň polisiýasy mask rejimini berza etmeýän adamlara pagta ýygdyrýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Abaşada Türkmenistanlaryň iň uly protest aksiýasy geçýär. Berdimuhammedow bahat aýdylmaýan täze esgalar açyp koronavirusdan goranmagyň aňsat usulyny öwretdi. Çärjegde gogoça bu ýyl giç ýetişýär. Aşgabatly natalar talaplaryň ýygyderli üýtgemeginden berenýär. Lewaply molumlar günne 15 sagat işlemeli boljakdygyny aýdýarlar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Berdimuhammedowyň ýüz keşfiniň kronologiýasy diýen atlan çap edilen videomyz çekýär. Azat adalyga konstitusiýon üýtgetmeler Abaşada Türkmenistanlaryň iň uly protest aksiýasy geçýär. Belarusda protestler dowam etdirilýär. Polisiýa demonstrantlar saklaýar. Belarus protestçiler Lukashenkanyň gitmegine çagyrýar diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini bolşewikler döwrüni repressiýanyň pidasy bolan adamlar we olaryň hatyrasy baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýow 31-nji awgustda şehitler hatyrasy meýdançasyna baryp Stalinçilik repressiýalarynyň pidasy bolan 100 000 adamyň ýadygarlygynyň ebedileşdirilmegini tapşyrdy. Egerde repressiýanyň pidasy bolmadyk bolsalar, olar beýgi işleri amala aşyryp bilerdiler diýip prezident aýtdy. Azatlygyň özbek gullugynyň jurnalistleriniň berýän maglumatlaryna görä, ýurtda Stalinçilik repressiýalar döwründe ejir çeken 100 000 adamyň her biriniň ykbaly uranlar we olaryň atlary etraplara, mekteplere dakylar. Şeýle-de wepat bolanlaryň bitiren işleri barada kitaplar çap ediler. Prezident Mirziýow şehitler hatyrasy meýdançasynda pidalaryň hormatyna guralan Kuran okaşlykdan we doga dileglerden soň çykyş edip, bu adamlar hakyky liderler bolupdy. Olar intelligensiýanyň öňdewarjy wekillerdi. Iň oňat ýazgylardy we medeni işgärlerdi diýdi. Egerde repressiýa edilmedik bolsalar, olaryň watanyň, ilmiň, ykdysadyýetyň, medeniýetiň we edebiýatyň ösmegi üçin nähili uly işleri amala aşyryp biljekdiklerini, halkymyzyň nähili üstünlük kazanjakdygyny göz öňüne bir getiriň diýip özbek lider aýtdy. Onun sözlerine göre repressiýa edilen özbekler halkyň garaşsyzlygy we adatlygy uğruna görüşdiler. Mirziýowyň tasdiklamagyna göre soňky ýyllarda ol adamlaryň unutulan atlaryny dikeltmek, halky taryh hakykaty gaýtaryp bermek we adalatlylygy dikeltmek üçin mudeýleri doldurmak we dörejilik mekteplerini gurnamak uğruna köp işler edilýär. Prezidentiň metbuatçylygy 1937-nji ýyldan 1953-nji ýyla çenli aralykda Özbegistanyň 100 000 adamyň repressiýa edilenligini, 13 000 adamyň bolsa rekimsizlik bilen atylyp öldürilenligini aýdýar. Resmi maglumatlara göre 1930-1953-nji ýyllarda SSR-iň OGP, NKVD, MVD işleri boýunça 3,8 milyon adam tutsak edildi we 1923-1953-nji ýyllar aralygynda 800 000 adam atylyp öldürildi. Tinçlaryň köpüsi bu maglumatlaryň ençemesi kemeldilen bolmagynyň akmarlygyny aýdýar we olary ören şüheli garamarlygyny öňe sürýär. Memorial Cemiyeti şol ýyllarda siýasy repressiýa sezewar edilen 2,16 milyondan gowrak raýat hakda toplanan maglumatlary anyklaşdyrmagy başardy. Olaryň atlary, kimdigi, nerede ýaşaýanyny we näme üçin tutsak edilenligi belli edildi. Emma pidalaryň köpüsi näberli adamlar bolmagyna galýar.
Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryny Stalinçilik döwrüniň soňra aklanan pidalarynyň Türkmen döwletiniň düýbün tutmakda ummasyz uly iş bitiren diýip bilinýän syýasy liderleriň Gaýgysy Atabaýewiň we Nedirbay Aýtakowyň Aşgabatdaky ýadygärlikleri ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň şahsiýet kultunyň döredilmeginiň fonuny ýykylyp aýryldy. Şol wagtda Niýazow bolşewiklere garşy halk golgolaňlarynyň öňüni çeken Cüneyt Han, Edil Han ýaly liderleriň ömrü we işleri barada toplanan maglumatlaryň hem çap edilmegine päsgelçilik döretdi we taryhy hakykaty dikeltmek synançyklary tasdan başlanan ýerine ýatyp galdy. Azatlyk radiosu bolşewikleriň diňe syýasy ýolbaşçylara däl, ýöneköy adamlara garşy olanan repressiw çäreleri, Türkmenistanyna häzir ýatlanylmaýan gyrgynçylyklar barada hem mümkin bolýandan material toplamagy we olar halka ýetirmäge çalyşýar. Şeýle taýgarlaryň çägini 2017-nji ýylda taryhçy ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen 1931-nji ýylda bolan Dähli Baba gyrgynçylygy barada gurulan söhbetdeşligimizden bir bölegi dinleýijilerimize gaýtalap estirmegi makul bildik. Tuvar harbi operasiýasy hakkında 30 sentýabrda Azatlygyň efirine berilen gepleşikde bolşewikleriň 31-nji ýylyň iýul-awgust aýlaryna Qaranjyk jebel aralygyna uly goşun toplandygyny aýdypdy. Çarwadarlar iňen üstüne oturduğunu dönüren baş sebäp şol toplanan goşun ýöne bilen barda 1930-31-de bolşewikler adamlar bilen umum dil tapjak bolan hokdy sähel betman bolan adamlaryny wagşylyk bilen atyp öldürýärdiler. Meselem Qaranjyk etrabynyň täze goýdyan umowasyny häzir harly şehit ýatly ul gonumçylyk bar. Şol gonumçylygyň gonummasy harly berdigil jogul diýen entek kämillik ýaşyna da ýetmedik ýetginje. Umçyny goýunmak bilen ýetginje bolşewik gatyllary teň bakmasy bilen ýylteşiň bardyr bizden gizleýänsiň diýip bir tarap onu wetden hast bilen atýaly. Başga urumlar umçyny goýunmak bilen tokmak baýyl jogulunam uwuň urnak Jamal obasyny düýesini goýdan suwa ýakdyran Hojaberdaga atly adamdy. Bular şuwal adamlar basmasy bolanmasyny diýip sonra ýydyksy bolşewikler atýarlar. Parahat ýylatyň ýüregine wöhüm falan şeýle kanly wakalar onlarça 1931-nji ýylyň iýul-awgust aýlaryna medeni zonadan 150-200 kilometr daşlyk berleşýän Gumçynnaky uwuň urunnaky Jamal Togolok Arwat Burgun Ýylgylly Düwünçi Azguy Kizikýäli Goýmat Gökdüreýäli owalaryň ketgudalary ýanaşdyr. Bolşewikler sarwadarlar kırmak üçin goşun toplaýamyşyn ýagdan kylboý diýipdirler. Maşgalamyz mal mülkimiz bilen alyp ýerlere göçeliň diýen karara gelýärler. Aman Murat, eýsem ol adamdan Dähli Babany saýlap almagynyň sebebi näme? Sebäbi Dähli Babada da oňa goňşy gökleňi Karaýman ýaly owalarda da süýji suwly guýlaryň ençemesi bar eken üstüne de 100 miňlap mala ýeterlik ör meýdanam bolupdyr. Göçäwişlik 31-nji ýylyň iýul aýynyň soňky 10 günlüğüne başlanýar. Bu arada habardar edilen bolşewikler göçäwişligiň öňüni almak üçin hereket etýär. 60 ölümni uğradyrdan aranyň daşlygy üçin harbi aviasiýany ullanýarlar. Meselem Gumtepşenniň owada göçmeydinden samolyot ýetdi Gumtepşenne. Ol göçüp bolýar, göçüp barýarlardan 20 adama wepat bolýar, şonça adam da yaralanýar. Aman radında şu Dähli Baba baryan adamlaryň gaçyp baryan adamlaryň ýygynyň atly goşunyň hem iýerlerini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde Sowet döwründe götergülenen bolşewik general Yakup Kruyfun hem şol ganyny küçüklükde ul rolunyň bolanyny gaýdylýar. Şu arada anyrak maglumat berip bilmezmisiňiz? Başdyna ýoksan bir hukman anyklaşdyrylmaly da Dähli Baba goýusyna ýollanan harbi topar beýle bir ul toparam däl. Sebäbi bolşewikler Dähli Baba göçüp bararlaryň basmasy dälligini magat bilýärdiler. Malşyň komandirligindäki bir eskadron hemde ýanky Sowet döwründe götergülenen Türkmeniň ilkinji general diýilen milleti Azerbaýjan Yakup Kruyfun komandirligindäki
Daşkent'in harbi üçüncüsünün kursantlarından düzülen divizyon uğradılıyor. Bir topar karavımı söylen dekla taraf yolu düşüyor. Tasdiklanan harbi planı layıklıkta Malışçı'nın eskadronu öndü. Yakup Kuluyev'in komandirliği ediyen divizyonum onun 15-20 kilometre çemesi izle hareket ediptir. 17. sentyabrda Malışçı'nın eskadronu birinci olup Dehlibaba kuyusuna geliyor. Gerisine de söğüş hareketine geçiyor. Dehla göçüp baralların erkek göbeklisi alt tüfeği, pısak, kırkılık, yine gayrı bilen yarağlanıp üstlerine dökülen kızıl esmerlere karşılık görkeziyeli. Tidarı iki taraf katmarım oluyor. Söğüş urkpaşını yani yakalaşma deyilen söğüşü geçiyorlar. Şu söğüşte Bolşevikler askın eliyor yani yeniliyor. Marşıvın buyruğu bilen ak baydak kaldırılıyor. Marşım yarasını teklif ediyor. Yönü Yakup Kuluyev'in komandirliğindeki divizyonun yetip geliyenliğini velin aytmaya. Adamlar marşın teklifini kabul edip yarasıyorlar. Bir saat çemes sonra Dehla gelen Yakup Kuluyev'in komandirliğindeki divizyon gerisine hücuma geçiyor. Erkek göbeklisinin köpsi marşın eskadronu bilen bolan yakaraşma savaşında vefat bolupdur. Ondan sol dirarın bozkullar yani ayal evtat karrı ortular Dehlinin koloyundaki sil suvakken zara tarap kaçyalar özlerini zarat diyalar. Yakup Kuluyev zarın ikermeğine enseme pilmiyordu oturdup ayarları, karrıları, çağaları pilmiyordu okunu tutkırıya. Giz öyle asmanın teyda olan bombalajı samolyot bozkulların ovasını, yani Dehlibaba ovasını, vefat bolanların ve yaradarların minner olup yatan zarını bombalaya. Qabavdan sıpıp çimgelen uğra kaçıp barayan adamları samolyottan pilmiyor dokunu tutup paykıllayalı. Gözlü şahit bolanların tasdik etmeğine göre Bolşevikler tas 10 saatlap Dehla aşan bozkulları hem asmandan hem yerden kırıptır. Geçen asırın sonku 10 yıllığını yansızın ağdan Dehlibaba tragediya romanını materyal toplayan vaktim Dehli kırgınçılığını gözlü şahit bolurlar. Bana şeyle bir yolda vururum verdi. Samolyotun Dehli'ni bombalayan vakti bäbini yitiren 10'un kıverin sonra bäbini tapman dälrep düze sıkıptır. Çöl bevanına eğneşik sal olun sasını yayıp bağlan deyip iki yana ılgap gören gellileri adamlar kırgınçılıktan yarım yıl sonra, bir yıl sonra da görüptürler. Aman Murat, bu kırgınçılığın sebebi näme? Bu nähil düşünürüp bolar? Bolşevikler nukta nazarından ya umman tarihçi nukta nazarından bu sebep näme berdi bu kırgınçylygy? Sebep şol Bolşevikler adamlaryň yüreğine korky, wöhüm salmak. Şol bugun kaçyan bolsalar bir paragat boksun hökmüne kaçyan bolsalar ertesi 20-30-50-60 bolup yığmanıp basmaçı patriyat bolup üstümüze dökülmediler. Bahana var. Tuvardan 90 kilometre daşlıktaki yerde şu tuvardaki adamlar bilen bağlı adamlar tuvarda yığmanan Türkmen karak basmaçılar bilen bağlı adamlar deyip kalp karalama bilen esasat adamların yüreğine korku salmak hem de Bolşeviklerin karşısına çıkmağa meyil edeceklerinde gözünün oğuzlanmak için edilen hareket. Inna aman Murat, bu kırgınçylyktan aman galanlar bolmy, olon ıkbar nähil bolleger şeyle bolanmasa. Hava aman ağrılar bolupdur. Ertesi 17. sentyabrda Bolşevikler hem asmandan hem yerden bozkullar kıranından sonra dir ağrılar toplap mal sürünyalı payu piyada medeni zona demir yolun boyunu 400 kilometre daşlığa sürüptürler. Yaralıları hatta ecesi vefat bolup kunnogda sırlap yatan bägeklere maldırmandırlar. Biyen mardel kayıtçak vatlar Dehli uysunu, o kolu yerleşen göklün uysunu, hem de karaymannak kuyuları arpa döktürýärler. Sebebi suwa dökülen, kuya dökülen arpa kuyunun suwunu sanly sagatda zehri urýar. Azap arpaly suw içen adam da malgara da gyrlýar. Biyen mardel tutuş on ullap Dehli uysunu samolyot bilen gödöksülük edipdirler. Merhumlaryň cesediniň üstüne kum sürmäge baran adamlary asmandan atylýan pilme doku bilen samolyotdan gyrpdyrlar. Aman Murat, eýsem şu Dehlibaba kırgınçylygyna wepat bolan adamlaryň sany bellimi? Bu arada maglumat barmy?
Anyk resmi maglumata yok. Yöne kırlarların umumy sanyny goşup çatsan, dähli 8.000 10.000 çemesi bosgunun kırlarlygyny yerli ilatyň ýaşyl nesli suwata murrun beriye. Bundan onun meşhur ola gözün şahitler var, onu tasdigini diýdiler. Aman bat, eýsem şol taryhyň öwrenilmeginiň öňüne alýan ýa oňa päsgel berýän bir zat barmy Türkmenistanyň? Juda ulu zat var. Bir karaştırlığın ilkinci gününden belki ilkinci saatlerinden başlanıp halkın gücünden, halkın öz pikirini aytmak mümkünçülüğünden çekinýärler. Eger halk özünün hak hukukunu talep etse, ol söz bilen aýdýamy, söz bilen aýdan adalaty ýerkertmese başga ýollar gözleýämi. Ine şo ýagdaýdan çekinýärler. Şol 1917-nji ýylyň noýabrynyň aýagyna başlanyp 40-njy ýyllara çelip dowam edilen basmasynyň düýp manysy halk öz mertebesini gorapdyr, halk özüniň adalatyny dikertmek üçin ortaya çykypdyr. Şeýlen uflanyň, şeýlen misalyň türkmeniň taryhyny olar bardygyndan gorkýarlar, çekinýärler. Şuna çelli adamlaryň, alymlaryň agyby ýaşmak ýaly bolup görmeginiň düýp sebäbi şeýle. Hormatly dinleýijiler, Bolşewik repressiýalarynyň pidalary we halk hakydaty hakkynda söhbetler tapylan Azatlygyň arhiwinden alynan interwyu esasynda taýýarlan gepleşigimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owan nepterme bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolşýar Awganistanyny parahatçylyk gepleşiklerine görülýän taýýarlyklara garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary çylşyrmylygyna galýar. Şoň bilen birlikde Demirgazy Awganistanyna howpsuzlyk ýagdaýlarynyň hasy çylşyrmlydygy yerli türkmenleriň ullukan aladasyny galanlygy habar berilýär. Biz bu arada soňky maglumatlary Awganistanyna habarçymyz Şaýmerdanguly Muratdan alýar. Şaýmerdanguly bolup geçen zatlar bardy. Maglumat berseňiz, häzir Demirgazy Awganistanyna söwüşler has ýygjamlaşanlygy adam pidalarynyň bardygy aýdylýar. Demirgazy Awganistanyň 4 welaýatynda häzir howpsuzlyk şertleri görülüp eşdilmedik derejede yaramazlaşdy. Faryab welaýatynda, Jowzan welaýatynda, Serpul, Balx welaýatynda hemem Gunbatar Demirgazy Awganistanyň Badygy welaýatynda. Asdoğusy şu Türkmenistan bilen çäkleşýän welaýatlarda howpsuzlyk şertleri has yaramazlygynda galýar. Oşun maglumata göre Faryab welaýatynyň Gaýsar etrafynda aldyn berdimli uruş var. Şol uruşa, ýani söwüş hereketlerine Dasry ýurtly jeňçileriň ýol başçylyk edýäni yerli resmiler aýdýar. Faryab welaýatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Şol etraflaryň hemmesinde uruş var. Şaýmerdanguly, siz uruş var diýärsiňiz. Eýsem yerli ilat bu ýagdaý nähili garşally? Olar bu uruş aslynda galymy ýa ýaşaýan ýerlerini terk edýärlermi? Näme bolup geçýär? Uruş aslynda galanlar bar ýaşaýan obalaryny köpleri terk edýärler. Häzir şol Demirgazy Awganistanyň Faryab welaýatynyň Anykoýyň 4 etrafyndan köp maşgalalar öz üýjaýlaryndan beýjä boldular. Olar şu açyk asmanyň astynda bir ýetdäni çadyr edip dikip şöyle gün görüp otururlar bar. Ondan soň şol Anykoy şäheriniň bir saraýlaryna gelip şondan bir 3 maşgala 4 maşgala bir otaq alyp bir-biriniň üstüne diýen aýal çağı hemmeleşip bir otakda şu hawada şöyle ýaşap ýörler bar. Şaýmerdanguly, bu içerki bozgunlara hökümet tarapyndan, beýlek tarapyndan kömek edilmeýärmi? Yok, Eneveçiliş hükümet tarafından ve beýlek insanperwer guramalar tarafından onlara kömek bolmady. Dine Türkmenler şu owalardan, şu parahat owalardan çörek jemläp, uğru çörek jemläp onlara eltip berýärler. Şu owan Türkmenleriň bir medeni jemgyýetleri we guramalary bar. Şu guramalar şonu guramalaşdyryp nan her owalardan ýygyp uğru çörek elbette. Şu uğru çörekleri ýygyp şolara eltip berýär. Uğru çörek suw bilen şöyle azyk ýemik ýa-da başga hiç tat ýerinden ýok. Gaçyp çykan hemme zatlaryny ýobada galan zatlary çünki dine öz janyny gotaryp çykarlar. Hatta şu yorgan ýastyk bir düşek ýapynjasam alyp çykybilmän. Şöyle gaty kyn aýlygyn ýagdaýlary başdan geçirip ýaşap oturýarlar. Indi şu türkmenler misal üçin Demirgazy Awganistanyň beýleki ýerlerinde ýaşaýan türkmenler Jowzan welaýatynyň Balx welaýatynyň şol Anykoýda beýjä bolan türkmenlere kömek edýärler. Pul, çörek we beýleki hatda giyin gözümen kömek etdi türkmenler birine şöyle kömek etdi. Olmasa insanperwer gurama tarapyndan ýa hökümet tarapyndan henüz kömek bolmady. Kömek
sorap yüz tuttular elbette. İnsanperwer guramalara da belki Awganistanyň hökümet idaralaryna da hususan hem şol bozgullaryň işleri boýunça ýürüten ministerlik bar, şol ministerlige yüz tutuldy. Olar tarapyndan hiç kömek bolmady. Samerdan ol, bu ýagdaý barada metdugatda habar berildi. Yerli metbuatda habarlar çykdy, şu barada da habarlar ýaýrady, ama şu bozgullar barada habar berilip dur. Gündüz welaýatynda da şonuň ýaly 5000 ýyly şu türkmen owalynyň halk bozup çykmana mejbur galdy. Onuň soň Balyk welaýatynda da şeýle, Faryap welaýatynda da şeýle Demirgazyk Awganistan tutuş Demirgazyk Awganistanda şu uruş bolanda türkmen owallarynda uruş bolýar. Soň halk şu uruşun arasında galyp bilmän janymy oturyp gaçyp çykýan şäherlerini alyp aýal maşgylasyny alyp başga hiç çare tapman. İki tarapdan ok gelip düşüpdi da ondan soň Awgan hawa güýçlerinden bommalya bommada mana beýjay ýere düşüp halkyň üýjäni ýumrya şöýlep halkyň üstüne düşüp şöyle ýagdaýlar hemem şu ýol gyrasynda ýerleşdirilen minalar fartlap köp pedallar bolýar. Misal üçin mana Serpul welaýatynda bir 6 çağa bir mina partlamagy netijesinde helak boldy. Şonuň ýaly Gaýsar etrafynda, Faryap welaýatynyň Gaýsar etrafynda da raýat adamlar şol Awgan oky düşüp öldü. Şeýle oklar gelip düşüp ölüpdi. Dogry, indi şu ýagdaýda kömegiň giýjäk alýanlygyny, insanperwer kömekleriniň giýjäk alýanlygyny ýogsa habarlygyň hem bardygyny aýdýasyňyz. Şu kömekleriň giýjäk almagy näme bilen bagly? Indi esasen türkmenleriň wekillerinden, türkmenleriň intelligente wekillerinden döwlet idaralarynda ýokary wezifelerde işläp ýören adamlar ýok. Awganistanyň hökümeti hem şu milletler arasynda paýlaşyldy diýse ýalňyş bolmaz. Her milletler öz adamlaryny döwlet idaralarının ýokary wezifelerine ýerleşdirdi. Türkmenlerden başga döwlet idaralarynda ýok. Türkmenlerden öňkü döwürlerde minister gaýry bardy. Bu gezek Türkmenlerden Awganistanyň ministerler kabinetinden ýeke minister ýok. Beýleki döwlet idaralarynda da şu ýokary wezifelerde işleýän adamlar ýok. Şol meselen bärde bir hyşgorluk diýenekde ýagdaýlar bar da. Şol özüňkinden bolmasa ýokary wezifede işläp ýören soň kömegem başga halklar eden ýok da. Şol türkmenleriň arzy dinleyen yok, dinlenen yok, Türkmenlerin ardını dinleyen yok. Ondan so emele gelen ýagdaý bilen baglykda so millet paralyk meselesi hem ýa-da millet aýyrmak, aly tutmak meselesi hem bu ýerde türkmenlere ullukan ziyan ýetirýär. Şeýle pikir edýärmi türkmenler? Şeýle pikir edýär türkmenler, türkmen wekilleri şeýle diýär, ýagdaýyň şeýledigine aýdýar, milletçilik hem bar dip Türkmen wekiller aýdy elbette bu ýagdaýdan nägelelik bildirýär Türkmen wekilleri. Türkmenlerden aýsak Awganistanyň Milli Mejlisinde de ýekece deputat bar, Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynda da ýeke senator bar. Olaram öz aladasy bilen meşgul. Şonuň üçin bir türkmenleriň bir agysyny aglayan tarap ýok. Türkmenleriň gynançlaryny, türkmenleriň meselelerini çözmek üçin bir hereket edýän, bir çare görmek üçin bir alada edýän adamlar ýok diýip türkmen wekilleri aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, Awganistanyň kawarçymyz Samerdan uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň zeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýar, gepleşigimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.